Sowalın muhtalip bolmaklygy bilen onuň jogaby hem muhtalip bolýar. Jogap sowala mutabyk berilýär. Siz sorapdyňyz, gyzdoganym maňa 17 ýyl awal galyňyny bahş edipdi. Bugunky indi menden dilýär, aýaşyny alyp bilýärmi diýip. Size jogap berilipdi. Bahş edelligi dakyk bolsa, bugunky gün sizden talap edip bilmiyor diýip. Çünki bahşiş bolan zady, bahşiş bolan adam ony harj etse, harj edenden soň ol zat ýok bolandan soň bahş eden adam ony pes alyp bilmiyor. Pes hibesinden ruju edip bilmiyor. Galyň siziň gyzdoganyňyzyň öz haqqy. Na atasynyň haqqy, na siziň haqqyňyz, na eneňiziň haqqy. Şo bilen öz haqqyny size bahş eden bolsa, bir adam öz zadyny bahş etse milkiyetinden çykýar. Gyzdoganyňyzdan eger size bahş eden bolsa, şo bilen milkiyetinden çykan bolýar. Bugunky sizden dilap bilmiyor. Ýok eger siz ony alan pillaňyzy harj eden pillaňy gudaňyza beren pillaň şoň galyny alyp aýdan bolsaňyz gyzdoganyňyzy men siziň galyňyzy beren, maňa kardy. Men bir gün bul galyň kaçan dilen pillaň beren diýen bolsaňyz onda alar ol. Kança ýyl ötsem ötüp bersin. Onda öz haqqy bolýar, siz berjek diýen bolsaňyz onda bermeli bolýarsyňyz. Ama samana baryp dakyk golaýyndan baryp hemşireňizem ertiň başga eneňizem ertiň tamam kaziýadan äga bolsun, taýin kisilen meseleňizi hal ederýär. Çünki her kim sowal eden pille özüne ýakar sowal etýär. Soň şol sowalyna mutabyk jogap bermeli bolýar. Siziň sowalyňyz ol, maňa bahş etdik sowal etdiňiz. Jogaby şu bolýar, bahş eden pilläsinde pet dilap bilmiyor, pet alyp bilmiyor. Ýok eger sowalyňyz bahşa bolsa, indi soňky sowalyňyzda öwrü otýarsyňyz sowalyňyzy. Soňky sowalyňyzda aýtjatyňyz, men ondan karad alypdym, berjek diýip alypdym diýär. Berjek diýip alypdym bolsa, onda kança ýyl ötsem ötüp bersin, pes sizden alyp bilýär ony. Wallahu alam,